Täze ýylyň ilkinji güni ajaýyp bayramçylyk münasibetli Arkadaş şäherindäki Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky çağalar tagaldyş dikeldiş merkezinde geçirilen dawara körpejelerin saatlyk şowkunyny hasam artdyrdy. Bu yerde olara hormatly prezidentimizin we Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň adyndan täze ýyl sowgatlary gowşuruldy. Dawran säklerine garaşy watanymyzyň häzirki bagtyar güni barada çykyşlar ýerine ýetirildi. Şol çykyşlar berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüniň beýik maksatlaryna ýetmek ugrunda gurýan we döredýän merdana halkymyzyň bagtyar durmuşyna münasip öwüşgün çaýdy. Tebigatyň bu ajaýyp daha kunjegünni Arkadaş şäherine täze 2025-nji ýylyň ilkinji gününe guralan kalplary täsir edici dawaralar arkaly Mehriban diýarymyzyň awadançylygy we gülläp ötüşi üçin halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmekde giňerimli işleri durmuşa geçirýän Gahrman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahrman terdarymyzyň daşyna jewitleşen ýylleşlerimiziň agdy berligi hemde bagtyarlygy beýan edildi. Bu yerde gurulun davaran dowamyny bagtyar çağalar dünýä dillerinde aýdymlary, goşgulary ýerine ýetirip, täze ýyly aýdwabydyr garpamagy bagtyar zamanamyzy wasp etdiler. Çağalaryň dürli dille çykyşlary ýerine ýetirmekleri ýurdumyzda ilmli, bilimli ýaşlaryň ýetişýänliginiň aýdyň misalydyr. Çağalara täze ýyl sowgatlarynyň gowşurylyş pursatlary hemde ajaýyp bayramçylyk münasibetli çykyşlar ýurdumyzyň täze taryhy eýamyna, garaşsyz bir tarap watanymyzyň ajaýyp döwrüne sena hökmünde kalplary ornap, halkymyzyň midemet agdy berligini göjebitligini, onuň parahatçylyk, döredüjülük, insanperwerlik görelgelerini üýtgöksiz ıgrarlygyny alamatlandyrdy. Özlerine täze ýyl münasibetli sowgatlaryň gowşurylandygy hemde şeýle ajaýyp zamanada ýaşamagy bagtyar durmuşy peşkeş edenlikleri üçin çağalar Gahrman Arkadagymyza we Arkadagly Gahrman terdarymyza baky hoşallyk bilen alkyş sözlerini aýdýarlar. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli Gahrman Arkadagymyzyň hemde Arkadagly Gahrman terdarymyzyň adyndan bu ýerde terbiýelenýän çağalary bir näçe sowgatlyklar hemde süýjülükler gowşuruldy.
Berilen sowgatlar üçin şadiýanyjy sagalar özleriniň buýsonçly kalyplaryndan çykýan alkyşlaryny täsirli çykyşlary bilen beýan etdiler. Ertirlerimiziň eýeleri bolan sagalaň saglygyny goramak hormatly prezidentimiziň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätä sagalary himayet bermek boýunça haýır sahawat gazanasy tarapyndan häzirki wagtda taryhy işler durmuşa geçirilýär. Sagalar hemme taraplaryň ul alada bilen gurşalyp alynýar. Olaň kämil şahsiýetler bolup ýetişmekleri üçin ýurdumyzda bu ugra ul üns berilýär. Ýurdumyzda hosaty saga ýokdur. Gahrman arkadamyzyň belleşi ýaly her bir sagaň arkasynda dag ýaly döwlet bardyr. Sagalar elmydama döwlet gollawyna daýanyp bilýärler. Sebäbi hormatly prezidentimiziň baş aladady sagalaň bagtyar durmuşyny üpçün etmekdir.